Hemen salam. Gelin biz bugün nämeselinde plural ýagny köplügi öwreneli. Ýagny plural bildiň der substantiv atlaryň köplügi öwrülşi. Şimdi atlaryň köplügi öwrülşi bu bir kyn temalaryň biri nämeselinde sebäbi meselem türkmen dilinde eklendik ada, larlar goşdy, goşulmasyny ýagny kitaplar, depderler. Nämeselinde şol goşulma köp. Ýagny meselem goşulma da köp, ene-de köplügi ütköşüm azrak, ütköşük. Ýagny birinji bilen nemesinde artikler bar, siz onu bilýäňiz. Ýagny der, di, das, oglan jinsy, gyz jinsy, ortalyk jinsy onu geçdik. Indi köplügiň hemişe artikli di. Tapawut ýok, öňündäki tapawut ýok, birlikde haýsy artiklda gelýär, der-de, di-de, das-da. Köplükde hemişe di bolýar. Indi şeýle de sözler, atlar ýagny sözler köplüge öwrülende umlautlara öwrülip bilýär. Ýagny a harpymyz ä, o harpymyz ö, u harpymyz ýö öwrülip bilýär. Ýöne hemişe del. Di hemişe gelýär, artikl ýagny hemişe di bolýar. Umlaut hemişe bölenok we sufiksler ýagny goşulmalar. Bizde larlar bolsa türkmen dilinde nämeselinde käbir söze e goşulýar, käbirine en, käbirine ýöne en, käbirine er we käbirine ez. Eger-de söz täze söz görseňiz we şoň köplügini bilmeseňiz iň gowsy näme sözlükden, ýani iň gowsy sözlükden göreniňiz gowy. Sebäbi aty kyn temalaryň biri we hemişe olar meňdeş bolup bilmeýär. Ýagny häzir men öwredimde de ýagny şu şeýle bolanda goşýat, şeýle bolanda en goşýat ýenimiz bilenem ol hemme zada, hemme söze gabat gelmeýär. Şonuň üçinem eger täze bolsa özüňize ynamyňyz ýok bolsa onu sözlükden görüň. Aýtjak sadym hemişe köplükde gelýän sözler bar. Köplükde gelýän atlar bar. Ýagny bularyň birlik sany ýok. Meselem ol atlara haýsylary gelýär? Di eltern, ýagny ene ata ýa eje kaka, şuň içine ýagny eje kaka diýmek käbirimiz ene ata diýänsiňiz, ýagny di eltern şuň içine eje de girýär, kaka da girýär. Di Leute bu adamlar, di Geschwister, bu Geschwister doganlar, ýagny gyzanyňam, oglan doganyňam, gyzjygyňam, oglanjygyňam şu hemme doganlaryň şu bir söz bilen aňladyp bolýar. We di Verein, ýagny bayramçylyklar. Şular hemişe, ýagny immer plural, hemişe köplük sanda gelýär, bularyň birligi ýok. Indi şeýle de sözler bar, olaryň hiç açan köplügi ýok sözlerim bar. Bularyň üstünde durup geçeýin, bugün köplügi öwrensegem, hiç açan köplügi ýok, sözleriň üstünde durup geçeýin. Meselem, berde abstraktly manyly sözler gelip bilýär, ýagny Hunger, der Hunger bu açlyk. Das Geld pul, ýagny nemes diline öňüm geçipdik pul sanalyma, ýagny atlara degişli we köplügem ýok puluň. Der Durst susuzlyk. Das Gold bu gyzyl, ýagny dakylýan gyzyl, renkdäl we das Wissen meselem akyl, ýagny bu abstraktly sözler, şolaryň köplügi ýok. Şeýle de nemeselinde işlikler bar. Meselem islendik işligi, ýalňyşmasam, meselem zingen aýdym aýtmak, laufen ylgamak. Ýöne özüne alanda. Eger de işligiň öňüne bir artikl goşsak, onda bul eýem işlik däl, ada öwrülýär. Meselem türkmen dilinde gönü terjimesini bilmedim. Ana zingen ol aýdym aýtmak işlikde. Atda das zingen diýende meselem aýdym aýdylşy. Ýa-da das laufen, meselem laufen ylgamak, das laufen eýem at we ylgaýyş, meselem ylgaýyş bir saglyňa peýdaly bolup gelir. Şeýle. Indi köplüge gelin başlaly. Birinji bilen sufiksimiz enden başlaýar, ýagny goşulmamyz en. Haçan goşulma en goşulmasyny goşýar. Öňem geçipdik ene şul sufikslere, ýagny bul sufiksler di-de, ýagny gyz jinsyna degişli sözlerde gelip bilýär. Ene şu ýerde de meselemlerde görensiňiz, diler, ýagny gyz jinsyna degişli sözler diňe. Ve şul goşulmalar gyz jinsyna degişli sözlerde gelýär. Şu goşulmalar eger sözüň ýüzünde, adyň ýüzünde bar bolsa, ana şu goşulmalara biz en goşulmasyny goşýar köplükde. Ene seredin meselem di Heizung bu
يعني قدر جي يلد جي يعني عتب لين كاير لما بطارية يعني دي خايتسون شبرلكته كوبلكته دي خايتسون جن يعني كوبلكته دي خايتسون جن يعني دي Freundschaft يعني دوسلق كوبلكته دي Freundschaften die Fakultät die Fakultäten die Übung gönükme die Übungen yani gönükmeler دي konditoray yani fücülatların pişirilen dükkanı ve köprükte di konditorayen di Information die Informationen die Mannschaft komanda topor ya da die Mannschaften toporlar komandalar إني إن قشلمثي يعني هذا دشان والفا قيد جنثنا يعني إن قشلمثي قيد ديش لدغن عمد يعني فعلرن مثلا شيرد لارر ولا نوثا يعني لارر أنا أغلن مغلم بلردي لاررين يعني إن قشلمثن بارلغ ثوابلو بقيد مغلم يعني دي لاررين قيد مغلم كوبلكتا إن قشلمثل القشلن كوبلكتا yana da birine harfin gashaf yani di lärarinnen yani qeyd mugallimler. Ayada ine arzt bolan bolsa oglun, doktor yani oglun lukman bolardy. In oşanymyz üçin erstin qeyd lukman. Köplükde di erstinnen yani qeyd lukmanlar. Ine şeýlede daşary ýurt dillerinden gelen sözler şolaryň sufikslary at, ant, et, ent ýa-da iste gutursa şol sözden bizim en goşulmasyny alýar köplükde. Meselem der student, die Studenten, der Tourist, die Touristen, der Planet, die Planeten. Şeýlede or goşulmasyny guturýan sözler en goşulmasyny alýar. Köplüğünü yani der Professor, die Professoren, der Inspektor, die Inspektoren. Indi şeýlede daşary ýurt sözlerinden gelen, nemis diline daşary ýurt sözlerinden gelen sözler, eger de şolaryň soňy us sufiksi bilen guturýan bolsa, onu köplüge geçiremizde en goşýar, ýöne us sufiksini aýyrýar. Şeýle de ol sufiksine değişli, yani sufiksi gelende de en goşýas köplükde ýöne aýrylýar. Meselem der Typus yani bir zadyň görnüşi die Typen köplükde görnüşler. Der Kaktus die Kakteen yani berde harfymyz iki öwrüli. Das Museum die Museen oşulmasy berde de görşüňiz ýaly köplükden ähli ütköşüni das Datum yani biriniň maglumatlary die Daten maglumatlar. Indi ýadyňyzdan çykarmaň gaty köp kadadan çykýan zatlar şol diýdigim hökmen hemme sözler şeýle bolýar diýdigi däl. Meselem ýöne bir mysal der Reichtum yani bilen guturdy baýlyk. Die Reichtümer yani berde goşulmasy goşuldy. Aýdyk belek geçipdim köplükde goşulmasy meselem goşulýar. Inni öňsörseňiz ine öňümizdäki artikeller birlikde olar islendik bolup bilýär. Köplükde hemişe artikel di ýadyňyzdan çykarmaň. Hemişe artikel di goşulmalarymyz häzir biz eni öwrenýäris. Inni şeýle de häzir berde şeýle mysallar getirdim. Diýjek bolýanlarym hemme zady meselem şeýle düzgün bilen düşündirip bolmaýar. Meselem şeýle bolanda şunu goşýar ýa beýle bolanda şunu goşýar diýip bilmeýär. Ýöne hiç hilik düzgünsiz şo goşulmalaryň goşulýan ýerler hem bar şolaryň üstüne adrak meselemleri üstüne durup geçeli. Meselem der Herr Cenap köplükde die Herren cenaplar. Der Mensch adam die Menschen adamlar. Die Frau hanım die Frauen yani hanımlar. Die Tür kapı die Türen yani kapılar. Das Bett kravat die Betten. Das Verb işlik die Verben işlikler. Das Ohr kulak die Ohren kulaklar. Das Hemd bu oglanlaryň giyýän rubaşkasy die Hemden. Ine şeýle de en goşulýan ýerleri bar.
köplüğünü olar köplenç ortalyk jensinde gelýär ýagny dasda. Meselem das adverb sıpat die adverbien. Das numerale fan die numeralien fanlar. Das Material die Materialien. Görüşmek üzere in. Das Stadion die Stadien. Berde o harfımızın ayrılıp Stadien öwrülýär. Inni gelin suffix enin üstüne durup geçelim. Yani en goşulmasynyň goşulýan ýeri bul azrak aňsatrak sebäbine en öwrenlikde indi berde eýäm sözleriň harpy bar. Sözler ýygyny harpy gutorsa tapawut ýok. Diýdi, derdi ýa-da dasty. Hemişe del ýadyňyzdan çykarmaň ede gutorsa biz köplikde n goşulmasyny goşýar ýöne köňje. Meselem die Blume ine e bilen gutordy gul die Blumen guller. Die Sache ýany zat die Sachen zatlar. Die Tasche sumka die Taschen. Die Vase die Vasen. Die Lampe die Lampen. Die Tante daýdy die Tanten daýdalar. Die Klasse die Klassen. Die Brille äýnek die Brillen. Die Schere qaýçy die Scheren. Inni derdi. Der Junge ýagny oglan die Jungen oglanlar. Der Löwe ýolbars die Löwen ýolbarslar. Der Name at die Namen atlar. Der Buchstabe harp die Buchstaben harplar. Der Knabe bilen oglanjyk oglan die Knaben oglanlar oglanjyklar. Ine dasta. Das Auge göz die Augen gözler. Das Interesse gyzyklanma die Interessen gyzyklanmalar. Das Ende soňy die Enden soňlary. Indi şeýle-de n goşulmasyny kabul edýän düzgünleriň ýene biri egerde adyň soňy sözüň soňy el ýa-da er suffiksine gutorsa. Meselem die Schwester gyzdogan die Schwestern gyzdoganlar. Er goşulmasynyň soňuna ýöne köplikde n goşulmasyny goşdyk. Die Feier ýagny bayramçylyk, toy, die Feiern toylar. Die Gabel indi el goşulmamyz bilen Wilke die Gabeln. Wilkeler. Die Tafel die Tafeln. Doska. Inni ýadyňyzdan çykarmyzok. Ene gördüňiz gyz jinsi, oglan jinsi, ortalyk jinse gelýän sözler hemmesiniň köpliginde artikelimiz die. Goşulmalarymyz ütkap bilýär. Ýa qaýçymyz ýalene berde en goşulmalar geçenli öwrenlik goşulýanyny berde en inni dowam edýär. Indi häzir suffix er ýagny atlary köpligi öwrenmizde haçan biz er goşulmasyny alýar. Köplenç bu görşüňiz ýaly bir bugünly sözler ýagny kijijik görýänmi bir bugünly sözler. Meselem das Kind çağa die Kinder çağalar. Das Bild surat die Bilder suratlar. Das Lied aydym die Lieder aydymlar. Das Kleid köýnek die Kleider köýnekler. Das Brett die Bretter. Brett tahta bölegi meselem kesmek üçin kuchňada ulanýan tahta bölegimiz ýa-da näme şu sport bilen meşgullananyňda näkilik plankada zatda durmak üçin şu ulanylýan bir tahta bölegi. Indi görşüňiz ýaly şeýle-de umlaut diýdim, ýagny umlaut berde umlaut ýagny hem er goşulmasyny kabul edýär köplik öwrümizde hem umlaut ýagny harplarymyz umlauda öwrülýär. Ýagny amyz aýdypdyk, omyz ö we umyz ü harpyna öwrülýär. Meselem das Buch kitap die Bücher kitaplar ene ü we er. Das Haus öy die Häuser öýler. Das Volk halk die Völker halklar. Das Land yurt die Länder yurtlar. Das Dorf owa die Dörfer. Das Fach näme sapyk sen ugrun die Fächer. Das Dach
Krışı üçük di deher. Şeýle de oglanjyň tynda käbir misalemler getirdim. Ýagny derman adam, erkek adam, die Männer adamlar. Der Wald tokoy, die Wälder tokoylar. Der Vater kaka, die Väter kakalar. Der Rand ýagny bir zadyň burçy, çet bir qyry, die Ränder. Der Wurm gurçuk, die Würmer, gurçuklar. Ine bärde de umlaut diýip ýazdım görşüňiz ýaly hem er goşulmasyny kabul etdi köplükde hem umlautlary kabul etdi. Ýagny umlautlara üýtgedi. Indi haçan atlarymız goşulmasyny kabul etýär köplüge öwrümizde. Indi bärde ne görşüňiz ýaly hiç hili men düzgün ýazmadym, ýöne misallar getirdim. Sebäbi belli bir düzgün ýok. Näme üçin biz eni goşýar. Indi derde misallara seredelim. Ýani der Freund, dost, die Freunde, dostlar. Der Tisch, stol, die Tische, stollar. Der Kurs, die Kurse. Der Herd, die Herde. Yani herd bu elektriçki plita, peç. Der Hund, it, ja gücük, die Hunde. Der Monat, ay, die Monate, aylar. Der Pilz, kömülük, die Pilze. Der Berg, dağ, die Berge. Der Preis, baha, die Preise. Der Ring, yüzük, die Ringe. Der Tag, gün, die Tage, günler. Der Fisch, balık, die Fische. Der Schuh, kovuş, die Schuhe. Der Bus, avtobus, die Busse. Görşüňiz ýaly bärde hem saharpymyz hem iki öwrüldi. Hem işe saharpymyz iki öwrülmeýe köplükde ne görşüňiz ýaly ne price, ýa-da ne kurs, ne şu bus tüzüne şol iki öwrüldi. Indi gelen dasyň üstüne durup geçeli. Ýagny das Spiel, oyun, die Spiele, oyunlar. Das Jahr, yıl, die Jahre, yıllar. Das Meer, deniz, die Meere, denizler. Das Heft, die Hefte. Heft, bu defter, jurnal. Indi das Beispiel, misal, die Beispiele. Das Bein, ayak, die Beine. Das Schiff, die Schiffe. Schiff bu gemi. Das Ergebnis, bir zadyň netijesi, rezultaty, die Ergebnisse. Indi umlautlar ýagny bärde hem harpyny kabul edýär, atlary köplüge öwrenimizde hem sözler umlauda öwrülýär, ýagny harplar. Der Stuhl, oturguç, die Stühle. Der Gast, mihman, die Gäste. Der Hof, die Höfe, ýagny kazyet, ýa holy. Der Sohn, ogul, die Söhne, ogullar. Der Fuß, ayak, die Füße. Der Baum, ağaç, die Bäume, ağaçlar. Der Raum, Kosmos, ýa oto, die Räume. Der Zug, otli, die Züge, otlular. Der Kopf, kelle, die Köpfe. Okay. Der Gast, die Gäste. Ikiyedik mehmanlar. Indi dide, ýagny gyjant naksırlardan meselemler. Die Hand, el, die Hände. Hem umlaut hem goşulmasy. Die Wand, die Wand, die Wände, ýagny stena, divar. Die Kuh, die Kühe, sığırlar. Die Wurst, kalbasa, die Würste. Die Maus, sıçan, die Mäuse. Die Stadt, şehir, die Städte. Die Bank, die Bänke. Die Frucht, Mive. Die Früchte, die Maus. Die Mäuse, die Gans, Bokaf, barakuş, bokaf. Die Gänse. Die Nacht, akşam, gece, die Nächte. Indi görşüňiz ýaly hemişe der, die, das bolsa-da köplük öwrümizde artikl die ýadymyzdan çykarymyzok we goşulma bu gezek goşulmasynyň öwrülýän öwrünlik we umlawy da öwrülýän görşüňiz ýaly
sözlerde haçan umlaut, haçan hayfy goşulma käbä bilmek kyn. Inni kain sufiks yani hiç hili goşulma goşmayan yerimiz. Haçan biz hiç hili goşulma goşmayar. Yani söz köplüge öwürlünni goşulma goşulmaya. Haçan. Egerde ine gökrenk bilen belledim. Egerde at bir sözümizin artikli der bolsa, yani oglun jinsinde bolsa ve şol söz er ya el ya da en goşulmasyny gutursa, ine el, er ya da en goşulmasyny gutursa, onda biz şolary köplüge öwrenimizde söz ütgemeýär. Yani sözü ütgemeýär däl, söze goşulma goşulmaýar. Sözü ütgeýän zat bir artikl diýip bolýar we käbä umlautlar ütkep bilýär. Umlauda ütkep bilýär. Ine meselem der sessel. Bu kresla di sessel. Yani görşüňiz ýaly sessel diňe di ütkedi. Yani artikl ütkedi. Der settel bu kiçijik belli etmek için kagyp di settel. Der Vogel guş di Vögel. Ene berde bir artikl ütkedi, biram umlaut. Goşulma ýok. Der Apfel alma di Äpfel. Yani berde de umlaut ve artikl. Goşulma ýok. Der Schlüssel açar di Schlüssel. Ene ýöne artikl ütgän üçin bula açar, bu da açarlar. Der Spiegel ýüz görülýän aýna di Spiegel aynalar. Ine er goşulmaly misallar der Vater kaka di Vater. Kakalar. Der Bruder oglandygyň di Brüder. Der Onkel dayi di Onkel. Der Maler suratçy, yani oglan surat çeken di Maler. Der Lehrer, yani oglan mugallim di Lehrer. Inni ýadyňyz gelin şu lehrer sözüniň üstüne durup geçeli, ýani oglan jinsinde eger oglan mugallim bolsa köplükde ýönekeçi artikl ütgeýär di lehrer, oglan mugallimler. Gyz jinsinde ýadyňyza düşenosine di lehrerin gyz mugallim, di lehrerinden gyz mugallimler. Inni der Kuchen tort di Kuchen. Der Garten bag di Gärten. Bağlar. Der Laden dükkan di Läden. Ene berde de artikl umlaut kein sufiks. Inni das yani ortalyk jinsine seret geçeli berde. Ýa-da belek geçmeýäli berde. Egerde sözüň artikli das bolsa, yani ortalyk jinsine değişli bolsa we egerde sözüň soňunda şul goşulmalary gutursa, ona şol goşulmalarymız köplükde hiç hili täze goşulma kabul etmeýär. Diňe artikl ütgeýär ýa-da umlaut ütkep bilýär. Meselem das Kindlein çağajyk öň geçipdik line bilen hen barada, ýani bir zady kiçeldik görkezýär şu goşulmalarymız. Yani kiçijik çağajyk. Das Kindlein di Kindlein. Bu ýem kiçijik çağajyklar. Das Fräulein benem yaş zenan bolýarmy ýa-da hanymjyk bola, dogry söz dälmi kädiýän yaş hanym di Fräulein. Das Büchlein bu kiçijik kitapçyk di Büchlein, köp kiçijik kitapçyklar. Das Mädchen ýani gyjagyd di Mädchen, gyjagadlar. Das Brötchen bu kiçik çörükler di Brötchen. Das Kapital bu ne bir kitap okaňyzda bilýärmi, birinji glava ile birinji bölük ýa birinji bab şol. Die Kapital. Inde das Fenster bu pencere, die Fenster. Das Messer bıçak, die Messer bıçaklar. Indi gyz jinsinde diňe şu iki söz bar, ýalňyşmasam diňe şu iki söz bar, öz düýbün, öz ýani söze goşulmaýan ýeri. Artikl ütgeýär we umlaut ütgeýär. Die Mutter eje, die Mütter ejeler. Die Tochter ýani gyz çaga, die Tochter gyzlarym, gyzlar. Yani das Mädchen yani gyzlar däle, yani çağan aýdanda. Inni prefix
Şeylerde sufiks qoşulma yani yeri prefix g bolsa yani bir sözün başında g gelse qoşulması yani öňündäki prefix ve sufiksam e bolsa onda şol sözlerde diň artikl ütkeýe. Meselem das Gebäude, die Gebäude yani bina, binalar. Das Gebirge, dağ, die Gebirge, dağlar. Gelene haçan sufiks s'in goşulýan öwreneli. Sufiks s atlary ýagny sözleri köplügi öwrenimizde haçan goşulýar? Birinji bilen haçanda sözler abreviatura bolsa, ýagny ulakan söz kiçijik gysgaldylyp ýazylan bolsa. Meselem birinji misalymyz der LKW. Der LKW bu ýük maşin, meselem furo. Şu der LKW aslında bu sözüň özi Lastkraftwagen. Ene şonu gysgalyp LKW diýipdirler, ýagny ýük maşin. Indi die LKWs diýsek ýük maşinler. Endi der PKW bu Personenkraftwagen ýagny ýeňil maşin. Biziň öz her adamyň öz sürýän öz ýeňil maşiny. Onu köplikde aýdanda die PKWs. Indi DCD muny bilýänsiňiz, o diskler DCDs. Die Abo bu abonement, die Abos, die Uni bu universitet, die Unis universitetler. Indi şeýlede sözüň izi A, I, O, I harflaryna goşulsalar ýa-da üpsilon, ýagny O, I, üpsilon, A harflaryna goşursalar, ana şolary köplikde biz S goşulmasyny goşýardyk. Meselem, das Foto, die Fotos, das Kino, die Kinos, das Büro, die Büros, das Auto, die Autos, das Taxi, die Taxis, das Baby, die Babys, das Hobby, die Hobbys, das Sofa, die Sofas. Meselem hobi güýmençe bilýänsiňiz sofa divan. Di oma ene ýa-da mama. Di omas, di mama, di mamas. Indi awsname kadadan çykma. Kadadan çykma hemme ýerde bar. Men hemme ýerde bellemedim. Ýöne ine meselem şu ýerde a harpyna oturýar, di firma, das Thema a harpyna oturýar. Ýöne köplikde biz s harpyny goşmaýarys. Köplikde die Firmen ýa-da die Themen. Indi daşary ýurt sözleri. Ýagny nemis diline daşary ýurtdan gelen sözler. Hem öz s goşulmasyny kabul edip bilýärler. Meselem der Klub, die Clubs, der Park, die Parks, der Chef, die Chefs, die Café, die Cafés, das Ticket, die Tickets. Bu bilet, das Hotel, die Hotels, das Restaurant, die Restaurants. Şeýlede meselem die Bank daşary sözleri, das Telefon ýöne bular hem die Banken ýagny en goşulmasyny aldy, die Telefone ýagny goşulmasyny aldy. Indi familia ýagny familiýamyzy köplikde aýdamyzda ýagny biz bir gurlänmizi tutuş maşgalamyz bar aýtjak bolsak, onda s goşulmasyny goşýar. Meselem die Müller birlikde, die Müllers köplikde. Ýagny der Vater kaka die Vatis kakalar. Mülaýym ýüzlenmeli. Inni deklination mitten bestimmten Artikel im Plural öwreneli, ýagny meýlem artikellaryň düşüm dütkeşi köplikde. Bu temany öňüm geçipdik, ýöne men bärde pluraly has ulurak açdym. Ýagny ene bärde düşümlerimiz nominativ, genitiv, dativ, akuzativ ve singular birlikde, plural köplikde. Plural köplikde. Nominativ baş düşümde. Kim? Die Väter. Kakalar. Kiminki? Der Väter. Kakalarınki. Yani köplik sanna. Ýadyňyzdan çykanmy? Buny birlikde. Kakamynki, aba kakalarynki. Kime? Den Väterin. Kakalary. Ve kimi? Die Väter. Kakalary. Indi feminin ýagny gyj jinsinde.
Nominativda die Mütter eceler, der Mütter genitivda ecelerin ki kime yani wem den Mütter'ın ecelere die Mütter kimi die Mütter eceleri akuzativda. Neutrum ortalık cinsey wer kim die Kinder çağalar der Kinder genitivda kimin ki kimin çağaların ki der Kinder. A kime den Kinder'ın çağaları yani mesela çağa bu çağaları die Kinder çağaları. Bu köplüğü yani hemişe köplükte kullanılan sözler diptim. Hemişe köplüğü bar sözlem. Söz. Die Leute adam kim adamlar der Leute adamların ki den Leuten adamları die Leute adamları. Enne aşerde mesela getirdim dativa yani yöneliş düşümü. Sebebi berde hem artikül ütköye hem köplük sözümüzün özünü de müttür şerde eyyem köplükte gelýär da müttür eceler ya da feter, kakalar, kinder, çağalar. Yani dativda şoňa da ýene de goşulýar. Şoň üçin häzir şoňasyny durup geçelim. Yani der Schüler okuwçy hilft dem Lehrer. Bu singularda yani birlikde. Yani der Schüler okuwçy oglan mugallymy der Lehrer. Maskulinde gelýär. Yani okuwçy dem Lehrer yani mugallymy bir oglan mugallymy kömek etdi. Egerde okuwçy köp mugallymlara kömek eden bolsa der Schüler hilft den Lehrern. Aýdypdym köplük sanda Lehrer ýöne Lehrer bolýar. Ýadyňyzda oglan mugallim ýöne Lehrer bolýar. Berde dativa gelende bu ýene de Lehrerň bolýar köplük sanda. Gyz mugallim alanymyzda yani feminine deşli söz alanymyzda birlikde der Schüler hilft der Lehrerin yani gyz muallime kömek etdi okuwçy gyz mugallimlere kömek etdi diýjek bolsaň der Schüler hilft den Lehrerinnen. Inni Warte, neutrumda. Ich lese dem Kind vor. Yani vorlesen. Men çağa kitap okap berýärmi? Men çağa okap berýärmi? Bir çağa okap berýärmi? Eger köp çağalara okap berýärmi diýjek bolsaň, ich lese den Kindern vor. Yani den Kindern vor. Lehrerinde eýem n harpy köplüğünde ýadyňyza düşýärmi? Lehrerinnen. Eýem özü n harpy bilen guturan üçin dativda biz oňa ýene n harpyny goşmadyk. Indi dativda n harpynyň goşulmaýan ýene de bir ýeri. Ol egerde sözüň izi köplükde, eýem köplükde s goşulmasyny kabul eden bolsa. S goşulmasyny kabul eden ýerler, egerde s goşulmasyny kabul eden bolsa, onda köplükde dativda şu ýerde n harpyny almaýar. Şu ýerde n harpyny almaýar. Meselem, das Foto ýöne surat, birlikde die Fotos, suratlar. Indi şu dativda ýöne artikül ütgeýär. Den Fotos. Ya da babies köplükde çağalar den babies. Şu babies'in del. Ene gelin deklinasyon mittem 15-timten artikl yani näwel artikllaryň, possessive artikl, eýelik at çalışmalarının we negatsion, ýokluk görkezýän sözleriň düşümli ütköşüne serederi. Öňem bellep geçipdik näwel artikller yani 15-timte artikller pluralda ütkömeýär. Yani meselem das ist ein Stuhl diýsek ýadyňyzdadyr näwelli we mälim artikller täwel jemany geçipdik. Das ist ein Stuhl diýende bu bir oturguç. Yani bu oturguç barada bizin tek işlet bilemizok, hiç gele maglumat bilemizok. Birinji gezek görýär bu oturguçy. Bu oturguç barada biz birinji gezek görleşýär. Endi biz köp oturguç görsek, onda biz das sind Stühle.
Yani bu oturguşlar. Eni şo köplügi öwrenigde hiç hili bizde artikel yok. Mesela mine ma'lum artikellarda görşüňiz ýaly ma'lum bolan üçin bularda köplükde-de artikellary bar. Näwelli artikeller köplükde yok. Inni şeýle-de men bärde eýelik aç çalışmalaryny we ýokluk görkezýän sözleriň üstüne durup belläp geçdim. Ýagny eýelik aç çalışmalary ýadyňyza düşýän bolsa meniň, seniň, onuň, biziň, siziň bolaryň 15 timpde artikelde ýagny näwelli artikellerde pluralda hiç eýelik artikel ýok. Eýelik aç çalışmalarynda meselem meine Leute wer kim başdaşym nominativde başdaşymda meine Leute meniň adamlarym, keine Leute ýoklukda hiç hili adamlar. Genitiv wessen kiminki meiner Leute meniň adamlarymyň ýa-da meniň adamlarymynky keiner Leute hiç hili adamlaryň. Indi dativda ýagny wem kime meinen Leuten meniň adamlarymy keinen Leuten hiç hili adamlary. Akuzativda wenn kimi meine Leute meniň adamlarymy keine Leute hiç hili adamlary. Köp sag bolun, peýdaly bolandyr diýip umyt edýärin.